Salam dostlar, orta derecedekiler için Blender sapaklarımızın indik sapağına devam edeceğiz. Şeylerdi dostlar, bilişiniz yani biz modifierlara başlayacağız. Modifierlarda yani bugün ilkinci array modifier'i sizinle birlikte düşünürüz. Neylik ulanmalı, nerelerde ulanmalı ve neylik bir de yenilik göreceğiz. Şu zatla hemmesini şu gün sizinle birlikte öğreniriz. Onu dostlar şu gün sizinle modifierlardan array modifier bilen başlayat. Yine add modifier diýäňiz, bärdin generate gelýäňiz bolýar. Yine ýokardan seretseňiz, birinji modifier array modifier. Üstüne bir gedek basýaňyz bolýar. Üstüne bolsaňyz, eýer üstüne bir gedek basandan soňra görüp bir sany köpelliğine count diye bärde sany. Näçe sany? Ýani biz şu taýda aslında 2 sany kubumuz bar. Biz onu şeylerde birazcık arasyny açdyk. Ana düşünürsiň 2 sanyakdygyny. Yine men bir diýenleri ýerine getirýän. Yine dostlar, bärde seredin dostlar. Bärde sygdyrma görnüşlerimiz bar. Biz şu array modifierlerimizi näle görnüşde sygdyrarys? Mysal üçin fixed count diye bärde. Bunu fixed count'da biz obyektlerimizin sanyna göre sygdyrýas. Näle sanyna göre? Mysal üçin biz 2 diye 3 diye şey dip sanyna göre sygdyryp gidýäs. Häzir bärde bolsa fixed length bar. Yani fixed length bolsa şu obyektimizin uzunluğuna göre köpeltýär. Şu obyektimiz mysal üçin bizim şu kubumuz 2 metr uzunluğuna. Şoň üçin men häzir şu taýda 2 metrden geçdim. Mysal üçin 2,10 bir etsem, inseren bolsaňyz bir kubumuz köpeldi. Onuň inniki bolsa bärden fit curve. Indi muny size düşündirmek üçin häzir men bir Bezier çağıraýyn. Häzir curve'lyň içinden men size bärden bir Bezier çağıryan ve Z diýdim ýokary düşürýän we bärden içine geçende soňra şeýle bir ýerini saýlaýan we G diýenleri uzalýan. Extrude diýdim, ýene-de uzalypdym. Indi seredin dostlar bärde array modifier gelimde soňra ene object bärde ene curve saýla diýe şu pipet kansyna basýanlaryň curve'my saýlaýan bolýan. Edir şu curve'ň uzunluğuna bir de array etdi. Indi men häzir şunu mysal üçin bärde görkezilýek bolýan zat diňe şunun öz uzunluğu da hatda şunun trajektoriýasy ularsa hem şu taýda curve'lymyzyň sany uzalýar ýa onu şeýle görkezeýin. Ine mysal üçin men trajektoriýasyna görä uzarsam biziň arrayymyz şoň sanyna görä köpelýär. Indi dostlarym üstüne gelýän, bunu atmaýan edýän, bärdenim count'a geçirýän. Indi dostlar bärden Bezier'imizi podaýyn. Ine array modifier'imiz açykdyr. Häzir dostlar men size näme görkezjek? Bärden offset görnüşlerimiz bar. 3 tane offset görnüşimiz bar. Relative offset, constant offset we object offset. Indi dostlar bular 3 türüň häzir tapagyny size bir-birden düşündirip çykjak. Yani indi häzir başlaýar bärde. Mysal üçin birinji factor x. Yani şu kubumuzun özüne göre köpeldiği. Misal için näil? Men misal için şu taýdan sany köpeltdim. Yani ine aralarını biz birazcık açacağız. Inseren bolsaňyz aralar açyldy. Yani x okunyna arasy açyldy. Ya da men şunu y okunyna aralarını açyp bilerim. Şu obyektlerin arasynda näçerek aralyk galjakdygyny bir de görkezýär. Ine şu taýdan indi men size häzir bärden şunu biraz mysal üçin ýeňiljek görnüşde nädip basanjak ýasaryşyny görkezeýin. We size has ulanýşy hasam düşünipli bolar. Mysal üçin men şu taýda häzir size mysal üçin 10 sanak 10 gedek köpeltdim şu obyekti. 10 gedek köpeltdiýimden soňra indi bolsa näme diýen men? Inserseňiz dostlar 10 gedek köpeltdiýenden soňra Z okunyna galdyryp başlaýar. 1 metre ýeten soň durýan. Indi şunu scale Z etsem inseren bolsaňyz dostlar basganjaga meňlidi. Bu men scale x dedim birazcık kiçiltsem
Bunun obyektimiz Hasan basqancaga men dedi. Birazcık scale deyin yine de. Ene dostlar. Array modifier'imiz söyleyin. Ne şunyalak yengilce görünüştü. Biz basqancak yasadık. Şimdi Ctrl Z bilen iyidine çağıryan emretini. Ctrl Z bilen iyidine çağırdım. Şimdi relative offset'ten çıkaryan constant offset'e geçeceğim. Seyredin dostlar. İkisinin tapavudunu hemedi. Biz berden aşağıda yine yukarıdaki bilen aşağıda ikisi birdak yani. Yönü bu factor şul obyektin özüne göre köpeldiğim mesela şu cube 2 metre olsa şoň özüne orientiralya berde olsa distance dip görkezdir yani bizim iminni şutayda bizim öz belleýän distansiýamyza göre uzunlyk saýlaýar yani diyecek bolan ikisinin arasında käme tapawut ýok ýöne öz isleňize göre siz ýara distansiýany görkezip saýlap bilersiňiz ýa bolmasa da obyektin öz ölçeglerini orientiralap şoňa göre saýlap bilersiňiz. Berde şoň üçin ýetkiş görkezýärlik wagt ýok. Berde men misal üçin häzir 2 metre ýetirýän. 2 metre ýetirdim we ýene birini köpertdim. Endi dostlar, misal üçin men şunu häzir apply etsem. Apply edemde soňra ene şunaqa tutýan. Şunaqa tutamda soň G diýsem ene görünmärsäň dostlar ne şu iki obyekt birleşmedi. Insertion ortaň iki obyekt birleşmedi. Endi Ctrl Z bilen men bunu ýydan alýan. Ýydan alýan. Endi berde şunun ikisinin arasını birleştiresim ve ýa-ni şu cube bilen şu cube ikisini obyekt edesim we berden merge basýan merge näme diýär? Ne şu aralykdan goloy bolsa diýär nokatlaryň arasy men şu nokatlary birleşdirjek diýär. Menimine merge saýlaýan we saýlamdan soňra berde apply edýän. Apply edemden soňra taby basýan. Endi men şu nokat hereket etdirýän bolýan. Insertion ortaň ýa-ni kisanak array edip köpelden obyektim bir obyekte öwürli. Yani özüne yakın bolan nokatlary birleşdirdi. Şimdi Ctrl Z bilen iyide çağıryan. Array modifier'ı iyidine getirýän. Elden constant'a maýaryan, merge'e maýaryan. Şimdi bolsa dostlar object offset. Object offset'i size düşündirmek için men näme deýin dostlar? Y bilen şunu ýa-da x de birazcık tükürýän. X de birazcık tükürýän. Şimdi bolsa häzir berden size empty'lerden plain access çağırayım. Bir plain access çağırdım. Inni. Şunu taýlamdan soňra üstüne şeýle golaýlaşdym. Apşet şunu x bilen birazcık atan tüküreyim. Inni dostlar şunu scale Z bilen birazcık kiçeltýän. Scale x'de de birazcık kiçeltdim. Scale Z bilen yani birazcık kiçeltýän. Endi dostlar, şu obyektimi object offset saýlandan soňra berde bir obyekt saýla diýär. Pipet gam saýlaýan, oştaýdan empty saýlaýan bir ýerek. Empty saýlandan soňra endi men şu taýda count sanymy köpeltýän. Count sanymy köpeltdim. Endi dostlar insertion bolsa berde ýalňyşlyk boldy. Endi şu ýalňyşlygy näde düzeltmeli? Biz bir käbir hareketler misal üçin scale rotation ýa bolmasa move hareketlerini edenimden soňra Blender şonu ýadyna saklar ýaly. Blender şonu şu sanlary üýtgüden sanlamyny Blender'a kabul etdirmeli. Oňa Ctrl A basýas. Ctrl A basamyzdan soňra location üýtgüden bolsa, location rotation üýtgüden bolsa, rotation scale üýtgüden bolsa, scale. Ýa-da all transform diýseňiz hemmesini bilen ýa-da Indi dostlar men häzir şu taýda count sanymy köpeltdim. 20 diýen. 20 diýenden soňra berde relative offset dälen constant offset açayın. Berdenim 1 metre diýeýin. 1 metre diýenden soňra indi men şu obyektimi saýlap rotate Z etsem insertion bolsa dostlar men şu obyektlam aýlanyp başlady. Insertion bolsa şuňalak görnüşdäki obyektim men ansatlyk bilen ýasadym. Indi dostlar, häzir men misal üçin şu taýda indi dostlar men şu obyektimi häzir üýtgedesim bolsa misal üçin Z'de 1 metre goýan. 1 metre goýup indi şu plane axisimi 1 metre goýandan soňra apşeýde şuňa 1 metre goýmalym. 1 metre dälenim 0,5 goýalım. Ya da 0 goýalım, 0,3 goýalım. Ene
az gelişikli bolsun. Indi bolsa şutaýdan plane axis'imi rotate z diýen. Rotate z diýenden sonra dostlar ine ünseren bolsaňyz biz ine şunun ýalak görnüşdäki basganjagy aňsatdyk bilen ýasaýar. Ine berden bu obyektimi saýlanyndan sonra muny häzir birazcık ýigrekde öz aralarına ýyglaşdyrdım bolýan. Ine dostlar ünseren bolsaňyz ine şu görnüşdäki basganjagy men aňsatdyk bilen object offset'in üstü bilen ýasadım. Shift A bilen berden bir cube çağıryan. Cube çağırandan sonra ene häzir berden generate'den array modifier diýen, berde sanyny köpeldiýen array modifier'my, berde constant offset bilen häzir aralaryny birazcık açaýyn. Berden reality offset diýen we aralaryny birazcık açaýyn dostlar. Indi dostlar häzir berden shift A bilen bir plane axis çağıryan. Plane axis çağırdım ve x diýen we kapitala düşürýän. Cursor to select diýen, ýani kursorum taýlanyň obyektin üstüne ertdiýen we şeýlelikde şul obyektim bilen ene şunu saýlaýan, ýani empty boş taýladym. Ýani empty bilen boşlugymy taýladym. Indi bolsa bu sanyny köpeldiýän, berden emmädir Ctrl Z bilen aralaryny köpeldiýän, bersen oýnaýan, Y oýnaýan birazcık. Indi dostlar, men şunu häzir men şu plane axis'imi Gx edip kapitala düşürsem, indi men şuňa näme hereketi bersem, bularym şol hereketi ýerine ýetirýär. Häzir men berden muny saýlanyndan sonra birazcık sanyny azaldaýyn. Misal üçin 10 san diýeýin. 10 san diýenden sonra indi men şunu meselem rotate etdirsem, ine şunun ýalak görnüşde emele gelýär. Biz muny nerelerde ulanyp bileriz? Meselem Ctrl Z bilen ýygyna çağırdım. Misal üçin şundan meselem diýeli häzir x'de birazcık aralaryny açaýyn. Biz şu arasyny birazcık açdyk. Aralarını açtık. Berde Z'den hem aralarını açacak birazcık. Indi biz bunu nerelerde kullanıp biliriz? Mesela misal için şu bir su animasiýasyny ýasaýar diýelim. Misal için şu ortada baklaşkany dur. Şu baklaşkanyň kapitalyna da misal için suwuk çaý ýasadyňyz diýeli. Ine bu bolsa şol baklaşkanyň daşyndaky aýlanjak ýapraklary ýa-da bolmasa şu suw diýen gözüňize getirip bilersiňiz. Indi berden men şu plane axis'imi taýlanyndan sonra rotate etsem egerde ene Z'de rotate edýän bolýan, ünseren bolsaňyz şu obyektimiň daşyndan aýlap başlaýar. Ene berden häzir daşyrakdan görkezsem size hasam düşünükli bolar. Misal üçin şunu rotate etdirdim. Meselem ortada baklaşkamyz bar diýip düşünsek, şunu rotate Z diýip men şunu aýlaýan bolýan. Ene ünseren bolsaňyz dostlar ene daşyndan aýlanyp başlaýar. We biz şunun ýalak animasiýany array modifier'ın üstü bilen rahatlyk bilen berip bilýär. Ene dostlar şuňky sapamyz şunun bilen gutarýar. Tapamyz göwnüňize ýaram bolsa kanalymyza agzap bolmagy, like basmagy hemde indiki videolardan habardar bolmak üçin kolakolçyň üstüne basmagy hemde soragyňyz bar bolsa kommentariýada soramagy ýadyňyzdan çykarmagy.